السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك حبيبنا وشفيعنا ومولانا سيدنا وسندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. بيك الله تبارك وتعالى هما نذن طاعات إبادة لنذي salih amallarınızı Hudaý için oturşuqlaňyz we mehabbetleňizi we tamam duaýy haýyrlaňyzy hususan mübarek Ramazan aýynyň içinde ibadetleňizi Hudaý Taala lütfu keremi bilen kabul etsin inşallah. Inniki wagtlara inniki ýyllara yurt parahatlyk, watan emniyetlik, ulamalarymyzyň we milletimiziň agdy birligi bilen Hudaý Taala ýetirsin inşallah. Nagadar gowdat, nagadar ulukon nigmat tomsyň gijelerini yatsı namazdan soňra kızgın hawada, qysga gijelerde Resulullah'ın yaşayışından ve onun almalı ders ta Hudaýyň rezayatyna yeter ýaly ve Resulullah'ın mehabbeti artar ýaly ve dünýä ahir saadetimize sebep bolar ýalypde bir-biriniň daşyny alyp bir owadan suratyna mesjitde oturmak öýdi bir ulukon ibadatdyr. Öýdi bir ulukon saadetdir mümin musulman dogalla. Akıllan pikirlen köfelen zamanında insan özünün dünyası ortağa gelende dinini, Hudaýyny ýitiren zamanında men imanymyň isteýän zady diýip de beýtirip kıbla wagty oturup Hudaý Taalaň rahmetinden umidwar bolup wagt goýup molla ýaly bolup talibe ilm bolup da ahundan ders alyp duran bir molla ýaly bolup oturmak elbette ulukon ibadatdır. Her kime nesip etýän nigmata däldir. Allah Taala izzetini artdyrsın, janyňyzy malyňyza bereket bersin. İman awryňyzy kän-känden ziyade berip iman awrydan ayırmasın inşallah. Gaýrat edin, dostlaryňyzyň da elinden tutun, içerliňiziň de elinden tutun. Aýdylýan muhim hakykat gurrunlar Kur'an-ı Kerim ve Resulullah'ın sözlerinden deslap özümüze, sonra öz içeriğimize, sonra komşularımıza, sonra başka Müslüman doğullarımıza da başardığımızdan geçirecek bolup durmak elbette Resulullah'dan galan bir de bir mirastır. Hudaý Taala dünya ahir hayır maksatlarını yetirsin. Geleyliğin mübarek 56. yaşında gözümüzün nuri ve başımızın tacı olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve baraka ve sellemin yaşayışından Uhud jeňi soňlap ahirki ýagdaýyna bolan wakyalardan Peygamberimiz Uhud urşunyň ahirine iki dereň arasyna girip sahabalarda bir neçesi döwregini bolup ýadap oturup jeň soňlan wagtydy musulmanlardan kärräk adam şehit bolan jeň
ولما تكامل تهيؤ المشركين للإنصراف أشرف قائدهم على الجبل. هي ورقوي هواس جمد بقلاغ اسمالي بون كون Önkür Resulullah'ın siratının ivi bir asasi bir almalı dersler ve şu gurrun ödü bir ulukon gurrunla. Jen tamam olup yadap oturan vaxtlarına öğle namazında yaxşı vaxtı giripdir, kafirler öwürlip qaytmalı olupdir Mekke'ye Mükerreme'ye. Oham olan başları, farmandaları dağın üstüne çıkıp qıyğırıpdır. Afil qavmi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ol kafir qıyğırıpdır, aya içinizde Muhammed var mı deyip. Hazır de kafirler şek demişti. Şayet Muhammed öldürülün mi olsun deyip. Aleyhissalatu vesselam. Aham peygamberimiz aydıptır, la tucibu. Sesiniz çıkarman, keplemen deyiptir. Aham ol kafir qıyğırıpdır, aya içinizde Ebu Bekir'ni Sıddık var mı deyip. Peygamberimiz aydıptır, keplemen, cevap vermen deyiptir. Hiç qaysı cevap da vermeyendir. Am üçüncüge de qıyğırıptır, aya Hattab'ın oğlu Ömer var mı içinizde deyip. O da ödü çekip birlenip kafir, şöyle öldürülüptür deyip beğenip duran. Bulardan cevap çıkmantan. Aham yine de cevap verilmeyendir. Aham ol kafir qıyğırıp aydıptır başka kafirlara. فَلَوْ كَانُوا أَحْيَاءً لَأَجَابُوا. Ay bulardan dinipsiniz, bular öldürülüptür, diri olsalar cevap vererdiler. Bular öldürülüptür, dinapsınız da deyiptir. Aham inni peygamberimiz cevap vermen, dimenler, keplemen oturuptur. Aham Hazreti Ömer'ül Faruk radıyallahu anh öyle cevap veriptir. Kezepte ya aduvallah. Ey Hudayın düşman kafiri, yalan mı oldu sen kefin deyiptir. Sizi silkelep bir avre edecek adamlar hazır diri deyiptir. Yani peygamber Ebu Bekir'in Sıddık, Ömer'ül Faruk bir hazır diri deyiptir. Aham ol kafir aydıptır, u'lu hubul. Mekke'deki olaqan bot Hubel. Bizim botumuz ulu olsun deyiptir. Zendeba tobollayan yale deyiptir da, balaba tobollayan yale deyiptir. Botlarını övüp ullaptır yankı kafir. Yani bir jengde sizden kärräk adam öldürdük, botumuz ulu olansan deyip şeyle aydıptır kafir. Oham peygamberimiz inni aqidan gurruna ortağa gelensen, Hudaýyň gurruna ortağa gelensen, iman gurruna ortağa gelensen, berin jogabyny nipdir. Berin jogabyny nipdir sahabalarına. Oham sahabalary aydypdyr, näme diýelimiň jogabyna? Onna aydın, Allahu Teala a'la ve ecelle. Hudaý uluraqdyr. Hudaý azamat eýesdir. Butundan näme boljak diýip aýt diýipdir. Aham bular cevap beripdir, Allahu a'la ve ecel. Allah Teala uluraqdyr diýip. Aham ol kafir aydypdyr, lana uzza ve la uzza lakum. Bizim uzza diýen ulaqan butumuz var, sizin uzza diýen butumuz ýok diýipdir ýanky kafir. Aham peygamberimiz aydypdyr, berin jogabyny diýipdir. Aham olar aydypdyr, ya Rasulullah, näme jogap bereylik? Onna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydypdyr, aydyň diýipdir. Allahu Mevlana ve la Mevla lakum. Hudaý biziň dostumuz, Hudaý biziň eýämiz, sizin eýäňiz ýok diýip aydyň diýipdir. Allahu Mevlana ve la Mevla lakum. Hudaý biziň dostumuz we eýämiz, emma sizin eýäňiz bolup duran Hudaýyňyz ýok diýip aýdypdyr. Sizin dostunuz bolan Hudaýyňyz ýok diýip aýda diýipdir. Oham musulmanlar tarapdan onu jogap berilipdir. Oham kafir aýdypdyr, Hawwa da diýipdir. Jeň diýeniň nobaby nobat, käde sizden kän gyrylýa, käde bizden kän gyrylýa. Bedir jeňini bizden kän gyrylýa, Uhud jeňini sizden kän gyrylýa diýipdir ýanky kafir. Hazreti Ömer'ül Faruk jogap berdi, la siwa.
Qatlana fil cenneh ve qatlakum fin nari. Den değerliktir. Biz Müslümanlardan öldürülen adamlar şehit bolup beşte cennete girdiler. Sizden öldürülen adamlar cehenneme girdi deyiptir. Nahilli den mulaya deyiptir. Bana den değilmez deyiptir. Biz kıyamada o cennete ve cehenneme imanımız var. Bizden öldürülürler beşte girdi. Sizden öldürülürler cehenneme girdi deyiptir. Nahilli den mulaya deyiptir. İnhe şeylekin balan aralarına gurrun dil bilen bahsleşmek şu taada kesiliye. Ozal peygamberimiz cevap vermeyin deyip duydu. Emma iman gurrun olup Hudaýyň azamatı ortağa geleni berin jogabını neydi? Sana bana derstir. Näme diýip öz dininde, öz imanında utanmaly? Näme diýip Rabbim Allah diýmeli ýerde özüň bukunmaly? Şun aslan delili näme bolmaly? Wagtike tarap kafir adam özüniň puşsady bilen özüni ullajak bolup tuqa, sen men musulman we bizim üllüňimiz Rasulullah jan, men Rabbim Allah di. Men Hudaýym ma di. Men eýäm ma di, Rabbim ma di. Men gözläp duran ma di. Men öwrülip şoňa barjak Hudaýym ma di. Rasulullah jany welden dislap jogabyny bermäň diye, emma Hudaý Taala barada iman gurrun bolanda derre jogabyny beriň diye, Rabbim Allah diýip aýdyň diýipdir. Adam diýäniň qysgaçyk gurrun şey. İnsan diýäniň şu dünýede ýaşaýyşda ulamalaň aýdýan gurrun şey. Edil bir ulaqan keştiň üstünde, suwuň üstünde, taýmanyň üstünde barýan ýaly. Aya bir adam taýmanyň üstünde, keştiň üstünde bolsa, keştisi bitir mujehhez bolsa, bitir qaýym bolsa, bitir pişrefte bolsa şumal kafirlaň ýagdaýy ýaly. Imme barýan mesirini bilmese, haýsy sahile barıp gonjogy ýadyny ýok bolsa, ýerek barýanligini bilmese, keştiň mujehhezligi insana näme peýda bermeli? Bir akıllan göreyliň şunu. Beter mujehhez keşti ýöne derýaň içinde mydam aýlanıpdy. Hop sen ahir ömrüňde ýerek barıp gonjak diýip kafirden sorasaň, men barýan ýerim Allah Taala da, men barýan ýerim jennetde diýip bir kafir aýdyp bilýärmisin? Hiç aýdyp bilmer. Öllüm tamam boldy diýer. Emme musulman adam şayet taýmaly zordan bolsun. Şayet teçhizat tekmil bolmasyn. Emme bir mesir bilen, bir hedef bilen, kutup namasy bilen bir baryan bir sahili var. Bir baryan yerim var. Keştin dargasa dargamasy men baryan yerime belli, o sahille de şony daşyndan habardar bolup duranna bar. Misal üçin aýdýan, emma Hudaý Taala, "Velillahil meselul a'la ve huvel azizul hakim." Allah Taala misal üçin Hudaýyň misalymyndan uly. Ýöne musulman adam ýaşaýyşynda dünýäň içinde baryan bir mesiri vardır. O da näme? Men Rabbim Allah diýip ýaşamak. Qysgaça bir awwalky almaly ders. İkincisi, ey musulmanlar. Rasulullah şu jogap berýärki, nägadar sahabalar qyrlyndan soňram. Häzir Medinäge baranak, ol aýyrlan adamlaryň dinany olan şoklary näme diýjekleri belli diýär Rasulullah'a. Häzir ola ağlaşyp duranlygy ýa ağlaşmandyranlygy belli däl. Aldyramany, titremäni, qaýym imanyny durup biziň Rabbimiz Allah diýip jogabyny berýärki, biziň de ýagdaýymyz şeýle bolmaly. Musulman adam kıyınçılığa düşenne, ay men dinden sert bollum, Hudaýdan sert bollum diýmek, imanyň isteýän zady däldir. Üçüncü kysgaçyk ders, oň netijesini wezde. Ay näminni öllü ta tamam boldy da. Inni beşte girende näme, cehenneme girende näme, bizde nä sowully diýenak. On qaty jogap berilişini wezde, jeň diýäniň deň dällikdir. Biz musulmanlardan şehit bolan günji beşte bar ýa, sizden bolan cehenneme bar ýa diýip açyk kesip berýän jogaplaryny wezde. Hulasasyny bir kep bilen, o da mezhep başymyz Imam Agzamyň kefi bilen tamam edip iýin alyp gideýli.
qawjetip yüreğimde yazmaly. Mezhep başymyz İmam Agzam Ebu Hanife aýdypdyr. Musulman adamı gelişmez diýipdir. Ana mu'minun inşaallahu taala diýmek. Musulman adam inşallah men musulmanlarym diýip aýtmasyn diýipdir. Näme diýsin? Ana mu'minun haqqan niwaysyn diýipdir. Haqiqat musulman men niwaysyn diýipdir. İmanın gurrun gelenne inşallah koşmasın diýipdir. Bir şekde ýanak, pikri harap ýanak, ay musulman bolsam da bolamaly inşallah musulmanlarna diýip Imam Agzam aýdypdyr. Mezhep başymy da aýdypdyr. İmanın gurrunne inşallah koşman diýipdir. Musulman adam ana mu'minun inşallah diýmesin, ana mu'minun haqqan diýsin. Men haqiqatan imanım ma diýsin diýipdir. Şu gurrun emmi dersi şu kefiň içinde hulasa bolýar. Rabbim Allah baryan mesirimde Hudaý Taala'nın rahmeti ve cennetide. Emme mübarek Resulullah'ın yaşayışının iyiliği, kafirler öwürlülli, öyle namadın vakti olupdyr. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh derrew ýortyp gidip bir qap dogurlap, bir qap bilen suw getiripdir. Şu Uhud dağın döwrüne ýatsa suwlaň birinden. Peygamberimiz içeri ýaly we mübarek kellesine goýsa ýa dehret kılsa. Oham elnäki qalqan menen seper bilen suw getirip Resulullah janyna getiripdir. Peygamberimiz suwun iyisi bolansaň içmändir. Birme ýokuş görtdir ol içmeden. Oham ýöne mübarek kellesine goýup dehret kılıp oham bir ýagdaýlar jeng meydany Medine-i Munewwerede ýaxşyca eşitilip denanalardan nady gelin barmış. Om Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh mübarek Resulullah'ın kellesinden suw goýup Hazreti Fatimetüz Zehra radıyallahu anha Resulullah janyň ýüzüni ýumana durupdyr. فلما رأت فاطمة رضي الله عنها أن الدم لا ينقطع أخذت قطعة من حسير فأحرقتها فألصقتها فاستمسك الدم. Ol zerihi doğandan iki halka giripdi de Resulullah janyň mübarek duluguna, mübarek ýaňagyna ondan çalaja kan çykyp duranmış. Oham onu Hazreti Fatıma ýuwupdyr, emma oň menen kan durmandyr. Oham Resulullah'ın gyýdy bolan Hazreti Fatıma bir hasirden, külüşden bir bölük alıp onu yakıp, kül edip Resulullah janyň mübarek ýaňagyna yaraň üstüne basypdyr, oşoň menen وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر قاعدا من أثر الجراح والمسلمون خلفه صلى الله عليه وسلم قعودا. Oham Peygamberimiz dehret kılıp oturup imam bolupdyr. Dik durup namaz okyman'a yaramandyr. Sahabalyň da köpsi ýerine oturup üýüpdirler. Öýle namazy oturup köpsi oturup öýle namazy okypdyrlar. Bir qysgaçyk dersin aýdyp ýerine alyp gideýli gördüm. Ey musulmanlar, taat diýip, mehabbet diýip maňa diýmeli. Musulman adam mundan ders almaly. Ýerde gezip bäle, bazaryň mamylasyndan ýada oturana kabla. O bazardan o bazara çykyp ýadap yaraman oturanakla jeng meýdanyndan otylaha. Sahabalar qırılıp ahirki ýagdaýla otylaha. Ýok, şo ýagdaýda da Hudaýyň bize bir büýron bir ibadaty bar. Namaz adyna 5 wagtyna Hudaý maňa iman getiren bolsaňyz okuýun diýipdir, şo wagtda okypdyrlar. Oturup okypdyrlar. Resulullah'dan oturup da imam bolupdyr. Nähillehom aýdmaly, yo men dersim kan, meger ders okuymak jamaa hyzmet etmek dämi? Ders okuymak meger muhim dämi? Ders okuymaly, jamaa hyzmet etmeli. Muň ýanyna namazyň ähemiýeti ýok. Namaz özüň okuyjak ýa okuyjakka, o bir muhim zat däki diýip nähilli musulman adam şuny rahatlyk bilen agzan almaly. Hawlukman okuýanda 5 dagyga bolýar. Hawlukman okuýanda. Ýöne kip bilen adam özüni allamaly.
Resulullah can meger hizmetin içinde değil mi? Meger cihadın içinde değil mi? Oturup okuyuptur. Gece onun nefil namaz okuyduğuna ki farz namaz. Allah Teala buyuran zadi. Onun yan olsan okuyun diyen zadi. Hudaýyň azamatının beraberine baýa yıkılmalı diyen zadi. Koştene inkar aklu huş nist, şiir batin suhriye harguş nist. Ey berekallah Hazreti Mevlana. Bular aydanna dondurya goýýa. Sadece tercümesine edip geçeyin, kan üstünne derse aytjak kan durmayın üstünne. Koştene inkar aklu huş nist, şiir batin suhriye harguş nist. Ya tutuşu beyti. Adam içindeki nefsini öldürmek, içinde nefs var da Hudaýyň diýenini etmejek bolupdy, iýjek bolupdy, gapjak bolupdy, dargatjak bolupdy, adamy innäti gelenak, ýygnasy gelýär, Hudaýyň buyrugyndan daşa düşesi gelýär. Onu oturup eline hutgar alyp, kağıt alyp, hesap kitap bilen onu ýola salyp bolmaýar diýipdir. Onu tahsilatyň menen nefsini öldürüp bolmaýar diýipdir. Koştane inkar aklu huş nist. Şiir batın suhriye harguş nist. Qadim bir hikaye var da bir wagt bir tawşan şiirin öňüne gelip şiir guýyň içine gözde ineşiň içinde bir däne şiir var diýip şiiri guýyň içine öldürýänler qadimden aýdylýan bir kissa vardyr. Bir zerem tawşan bir harguş jeňillek şiiri arslany guýaga aşyryp onu öldürüpdir da zerenligi bilen. O direk öýüňe eline kalam hutgar alyp oturup pikir eden bolup, "Ha men şeýsem Hudaýyň ýoluny taparyn, şeýsem men olakan adam bolarym" diýip öýüňe allap berme diýipdir. Hudaýyň rizayatyny tapjak bolsaň, Hudaý Taala'nın mehabbetini tapjak bolsaň, baýat Allah'ın kelamy bilen tapmaly. Neyinki onu öz oturan zerenligiň menen, pikiriň menen, sawadyň menen, aklyň menen, tehsilatyň menen, tejrübeň menen birje qadam diýip ötüşip bolmaýar, birje qadamda. Bu Hudaý aýdýar Qur'an-ı Kerimde. Onu Qur'an-ı Kerim nämeden çürüm iýinip duranny birlerden çürüm. Nämeden çürüm aýa be aýa Bismillah alhamdan ta 114 sura Kul auzu bi rabbin nas'in ahirki aýasyna çürüm nämäge nazil bolupdyr? Allah'ın mukaddes kelamy Resulullah'ın ýagdaýyny görmeli. Jeng ýagdaý, jeng meýdanyň ahyryna oturup okuyupdyr. Hudaýyň buýrugy diýip, inhe maňa diýäle itaat, maňa diýäle Hudaýyň mehabbetini tapmak we dünýä ahyr saadet eger musulmanlar Resulullah'ın ýygyna düşüp bilse. Emma jeng meýdany tamam bolup, namazy okulyp bolly inni we ba'da intihâ'il ma'raka سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه من رأى مقتل حمزة رضي الله عنه. Peygamberimiz bilipdir Hazreti Hamza'nın şehit bolulduğunu. Ey sahabalarım, Hamza'nın öldürülüp yatan yerini göreniniz yok mu diýipdir. Aham sahabalar bir aýdypdyr, ya Resulullah men gördüm diýipdir. Hal oýun içinde ýaty diýipdir. Peygamberimiz "Tantaliq arinahu." Yür öwümizden gitçe Hazreti Hamza'nın cesedini maňa kököz diýipdir. Oham Peygamberimiz ograndan gözlerinden ýaş akyp ogurapdyr. Faharaja sallallahu alayhi ve sellem hatta waqafa ala Hamza fara'ahu qad shaqqa batnuhu wa qad muthila bih falamma nazara ilayhi shahiqa sallallahu alayhi ve sellem. Oham Peygamberimiz mübarek gözlerinden ýaş akyp Hazreti Hamza'nın üstüne barypdyr. Görse Hazreti Hamza'nın mübarek garny ýarypdyrlar. Doğu kesigli, burnu kesigli, kulağı kesiglimiştik. Aham Resulullah zanın mübarek kursaklar titrep ağlamağına durupdur. Üstünne bir emet durup mübarek kursaklarını Resulullah zan titredip bir adam ayrılanına ağlamadı. Hazreti Seyyid-i Şuhada Hamza radıyallahu anh'un ayrılanına Resulullah zan ağlayışıyana. Kursaklarından Türkmen hakladı diye. Haklap Resulullah zanın gözünden yaş akıptır. فأقبلت امرأة تسعى. Anırdan bir zenana yortuk gelýänmiş. Belli bolýa jeng meýdany ýaxşy Medine-i Munawwareň içine giripdir. Hele ýoglaň şagy eşitilipdir tamam ýagdaýla. Oham bir zenana yortuk gelýänmiş. Peýgamberimiz sahabalaryna aýdypdyr.
El-mer'e yetim o heleyin öwüne geçin diýipdir. Biz sahabalar agzy burnu kesik bolup Hudaý üçin, din üçin, Hudaýyň aşkyna tamam malından agzy burnu doduklar kesigli oklogly ýaty görmesin zenany aklyndan çaşyp biderek bolamasyn diýipdir. Oham Hazreti Zübeyir ibn al-Awam radiyallahu an cennet bilen buçtanan sahabalardan biri yortup yankı zenanyň öwüne geçipdir. Oham daýaw zenanymış, o zenany aýdypdyr. İleyke anni aňrak dur diýipdir. Kimmiş bu zenany? Abdul Muttalib'in gyýry Rasulullah'ın ejeketi Hazreti Hamza'nın ayallygynymyş. Aňrak dur diýipdir. Men eşitdim diýipdir, doganym Hamza'nın şehit bolanlygyny diýipdir. Onu ol yankı sahaba o zenanyň öwüne geçip bilmäni aýdypdyr. İnne Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem azama aleyki. Rasulullah buyurdu sana dur diýip diýipdir. Duran ýerine durapdyr oham yankı zenany. Gymyllamandyr. Rasulullah buyuran morsa onda öwe gitmerin diýip ýanyna 2 däne parça barmışdyk. Şu 2 parçany beripdir. Yaxşı hemme gurrunlar eşitdim doganym Hamzaga bolan ýagdaýlar diýipdir. Şu 2 parçany kefen edin diýip getirdim diýipdir. Oham bir 2 parçany kefen hesap meni Hazreti Hamza'nın üstüne bardyk diýe sahabalar Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem menen. فَإِذَا إِلَى جَنْبِهِ رَجُلٌ مِنَ الْأَنْصَارِ فُعِلَ بِهِ كَمَا فُعِلَ بِحَمْزَةٍ. Görsek Hazreti Hamza'nın kaptalına Medineli bir sahaba varmıştı. Onda ağzı burun kulağı kesilip şehit bolup batanmış. Oham biz aýtdyk Rasulullah'ın maslahatı bilen. Hazreti Hamza Mekke'den gelen sahaba. Bir ýanyna yatan Medineli sahaba. Ve bir 2 parça bilen, 2 kefen bilen Hazreti Hamza'nın dolasak ýanyna Medineliğini dolaman goýsak bir gelişmez diýip Rasulullah'ın maslahatı bilen bir parçany Hazreti Hamza kefen eder, o birini ýanyna sahabaga. Oham parçany gördük, görsek biri gysgarakmış diye. Oham munşa taýda Qur'an çekdik, gysgaragy Hazreti Hamza düşdi, kamyljak el aýagyny ýüzüni örtjek parça Medineli sahabak düşdi. Oham Hazreti Hamza'nın parçany ýüzüni örttük, diýinden etegine üzerlik bağın yaprağını oklap jaylamaly bolduk diýer. Inhe Esadullah bolan, Seyyidüş Şuhada bolan Rasulullah'ın gowwariyan agasy, musulman agasy, Rasulullah arka bolup geçen sahaba ahirki ýagdaýynda kefillimäge parça bolmany aýagynyň üstüne otoklap, üzerli oklap sepen tüselenýär. Şonu oklap, ağaç oklap, yaprak oklap kefeni doldurup jaýlan diýär. Adam gumyň etegine giýrenden soňra, adam jany çykandan soňra, her parçanyň içinde dolanany näme? Ýatjak ýeri adam ýeriňe tegil bolanynsam, haýsy ýagdaýda ýatanda näme? Aya ahir owadan parça bilen dolanmak şu adama izzet berermi? Ya parçasız yatallygy onu horlarmy? On üstüne izzet gününmek ululuk kiçilige yokmuş. Bila açık belli oldu. Adamın cesedi yerine tegine girecek. Kurçuğa şam olacak, karınça şam olacak, yere şam olacak, sünkten maşgıdat olacak diyor. Bir vakt bir adam bir kabrın başından eline sünk alıp ağlap duranla bir padişah adamın kabrımıştık da ama ağlap duran diyenle ne danem padişahi ya pasivani hemi binem ki muşti ustıkhani. Sen servazmın ya sadece memurmun ya padişahın belli olan hakta sen deyiptir. Yöneşini abileyen deyiptir. Bir tiki sünk botturallığın deyiptir. Ne danem padişahi ya pasivani hemi binem ki muşti ustıkhani. Tiki sünk botturallığına görüyen deyiptir. Adam meger cesedi ondan başka ýagdaý bolarmy? Bolmaz. O kulak asın. Emma adamın ruhu var. Ol asmallara ötüyor. Sen fakat özün ve ey keplek duran fakat özünden çürümde olsa ders al. Ey sesimi eşitýän. Ey musulman. O kulak as. İnsanın cesedi ayrılandan sonra asmallara ötüyor. Emma insanın cesedi yere ötüyor. Ruh asmallara ötüyor. Oham insan her niçe Hudaýyň dininiň içinde kärrek bolsa, kärrek periştelere meňdiýär ruhy. Hud Qur'an-ı Kerim aýdýar: "İlâ rabbike yevme idinil mesâq."
adam ayrılanın ruhu asmallara gaşyn çıkarılýar. Bizim de ruhumuz çıkarılacak. O şu mahal canımız sağ vaktinde, canımız bağ vaktinde. Niçe insan Hudaýyň mehabbeti ve itaatinde bolsa, ruh asmallara çıkanna perişteler yanak bolup gitýär. Niçe fasık adam bolsa, fasıklygyna olady horluk azapda bağ ödüne. Oham akıllı insan, pikirli insan, ılımlı insan, savvatlı insan, asri kompüterde, asri ilimde, asri teknolojide näme diýip şurada akylyny pikirini almalylar? Näme hyzmat etýär? Gurçuga, guma, yere şam boljak bedenine hyzmat etýär. Ey men şu ruhumda bir gözläýin, ruhum men asmallara çykjak. Men ruhumda bir atyrlaýyn, ruhumda bir terbiýet bereýin. Men ruhum asmallara çykjak. Ruhumy perişteleň arasynda abreýleýin. Eger ne agzamaly şony, ne gurrun etmeli, ne pikirini şoňa gaşyn bermeli. Näme diýip şeýle bolmaly? Moşk bertenmeden, berdel bimal. Moşk çebogat, namy Pak Zülcelal. Atır üstüne çalsan çal, yüreğine de atır vur diptir. Yüreğin atır näme? Yüreğin menen Allah, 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 Allah diýmek. Moşk bertenmezen, berdel bimal. Bu yüreğine de vur atır vur da käde. Aynaňa önüne durýan, bu gaddaşyňa owadalýan, men ruhumda badi. Şu aynaňa önüne dukan pikir et, şu yaňak, şu dodak, şol el ayak gözgüli garynça şam boljak. Her jere baksaňda. Şolar bir hakykat görürüň. Emma içinde ruhun ma hiç kime şam bolup bilmeýär. Lap asmallara gaşyn gitýär. Hiç kim ona däst bordy ýok. Hiç zat ona el tutup bilmeýär. Şonu men terbiýet bereýin diýmeli. Oň terbiýeti näme? Hudaýyň mehabbeti we itaati bilen. Emma ýerine ýene bir 7-8 dagyga wagtymyz bar. Aham tamam eder inşallah. Qysgarak etip geçeyin. Ştada fursat onu öldüren vahşiň gurrüňi. Hazreti Hamzany öldüren vahşiň gurrüňi. Jengi Uhud'un gurrüňi häzir galmal etmeli, inniki hefti ýydan alyp gider. Sonra Mekke'yi Mukerreme fetih bolanna vahşi aýdýa Hazreti Hamzany öldüren gatili. Men Mekke dedim, Mekke İslam geldi diye. Kaçıp gittim Taif diyen yurda. Aham Taif'te bize haber geldi. Kaçıp gideninizden yeni Resulullah'ın öz yanına kaçıp baranınız qawdur deyip. Qaytan başka yana gitseniz tutup öldürülürsünüz deyip. Emma yeni şu Resulullah'ın öz yanına varsanız size at degmez deyip bize haber geldi. Biz de şu umit bilen yeni öwürlük Resulullah'ın yanına geldik diye. Aham gelimde Resulullah'ın mübarek huzuruna geldim. Felemma ra'ani sallallahu aleyhi ve sellem qala ente vahşi. Peygamberimizin mübarek huzuruna geldim. Aham bana aytti, vahşi sen ma'i dedi. Qultu na'am, havva men dedim. Müslüman bolýa, iman kelimesini aydiye. Aham Peygamberimiz aydypdyr. Ente qatalte Hamza. Näçe ýyl mundan ozal Hamzany öldüren sen mi diýipdir. Aham vahşi aýdypdyr, ya Rasulallah, men marada vahşi bardan, Hamza barada näme eşten bolsaň şolar eden men diýipdir. Yani öldürdüm, garny ýardım, içigetini çykardım, hemme görüňler. On tawzih bermändir. Ya Rasulallah, men marada we Hamza barada näme eşten bolsaň şo hak men etdim diýipdir. Oham Peygamberimiz aýdypdyr. Fehel testati'u an tugayyiba wajhaka la araka? Ey vahşi diýipdir. Senden isteýän diýipdir. Men ýanymda durmasaň ýüzüň görmesem gawy boljak diýipdir. Seni görümde Hamza ýardym etişe men ýüregim agyrýar diýipdir. Ýöne musulmançylygyň kabul edeýin diýipdir. Allah Taalaň huzuruna da kıyamatda musulman bolup bararsyň diýipdir. Ýöne men gözüme görünmesem gawy boljak diýipdir. Oham vahşi aýdypdyr. Fastagfirli ya Rasulallah. Dua et, Hudaý men günahmy geçsin. Men Hazreti Hamzany öldüripdirin diýipdir. Oham Rasulullah jan gaharda narahat yere üç gidip tüýküripdir. Gaharyn ýatyrmadan çürüýüm.
O ham aýdypdyr. Wahşin gursagyna vurup itikleýän ýaly edip, "Wahşi, ukhruj faqatil fi sabilillah." Ey Wahşi, günäň ýuwulmagyny isteýän bolsaň, cihatdan aýrylmamadan cihadyň içinde bol diýipdir. O da Hamzany öldürşiň ýanyk, musulmanlygyň öwrüne durup kafirler bilen bolup, musulmanlar bilen gyrylşyň ýanyk, inni diniň izzaty galmadan çürem, cihatdan aýrylma, kafirlerden öldür diýipdir. Tawbasyny kabul edip, musulmanlygyny kabul edip, Wahşiň ýanyna gitmeli diýe. Wahşi aýdyýa, soňralarda Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem aýrylandan soňram jenge Yamamede Musaylime diýip bir adam men peýgamber diýip turýar. Kan adamlar daşyny üşürip, adamlar kafir bolmagyna sebep boljak bolýar. Oňa adana Musaylimetil kezzab diýýärler. Taryhda eşitýänsiňiz. Men peýgamber diýen adam. Wahşi aýdyýa, şol Hamzany öldüren nizamy ilm alyp, şoň menen belki şonu öldürasam diýip, şoň menen dogry gursagynyň ortasyndan vurup, aňyrsyndan geçirip öldürmegine sebep boldum. We Hudaýdan da umid etdim, şoň menen günäm ýuwlar diýip. O da o adam öldürşim ýanyk, İslamyň tertine bolup kesip biren nejis adamdy öldürdüm diýip aýdýar. Ey musulman dogallar, bir mehribanlyk, bir hoş ahlaklyk, bir günäden geçmek, bir qahar ýutmak taryhda bamaýşy zirek. Bir adam padşa bolup oturan bolsun, şoň gowurýanny bir adam öldüren bolsun, şoň hemme zatlaryny kabul edip fakat gözüme görünmeseň bolýar diýmeli. Dünýä boýunça baý atmaýşy ya fakat ahlak iyisi olan Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iftiharlarından mı? Bitir gen zat diýelmay. Kefin ulaq asmani diýdim ettirmeli. Emma o edena fakat yüzümü görmesem bolýasyň diye. Bitir bir gen ahlak. Bu ahlak göň öz giňligini aňalmarmay, göň öz giňligi bilen Rasulullah'ın giňligini aňalmadmy? Sen menne eşhedü enne Muhammedur Rasulullah diyen adam o hiliki bolup bolmaz. Ýöne hoş ahlaklygy ýadymda salyp gideýdiň. Hiwolman Rasulullah'ın şeýden ýagdaýyny ýadymda salyp gideýdiň. İçerimize gaharmy diýelenni, dogan garnaşymyza gaharmy diýelenni, är heley birimize gaharmy diýelenni, öz en atamyz oğul gyýdymyza gaharmy diýelenni, aýallygyň erkek doganymyza gaharmy diýelenni. Hem saýa ýa ýylgyn musulman adama gaharmy diýelemdi. Rasulullah jan Wahşiýe nämetipdir. Geley mümin hemişe hoş anan bol. Musulman bolsa her kim mehriban bol. Hazreti Sofallah ýarişan aýdýar. Geley mümin hemişe hoş anan bol. Musulman bolsa her kim mehriban bol. Ay kalbynda iman bolsa mehriban bolşaňa. Hudaňyň buyrugyndan taýta nagah, beraderlik oşoldur kılsaň agah. Ay musulman doganyň ýalňyşyny aýt, qaharın yuttu vertipdir. Mehriban bol diýipdir. İkinji ders, Hudaýyň rahmatyny ýadymyzdan çykarmaýlyň. Hemmemiz günahkardyr. Bir ömrüni günah bilen geçiren adamlara sataşýansyňyz dem. Yo men mescide barmak men ähli däl. Men tawba etsem Hudaý men günahym geçmez. Men günahym beterken elinden tut. Sen günahň olakanmy Hudaýyň azamaty rahmaty olakanmy diýip. Haýsy olakandyr? Elbette Allah'ın rahmeti olakandır. Allah Teala'nın rahmetine girsen günah nokti ancak bol qalar. Belki ondan da kitseler. Bugürün Hudaýyň rahmetine girsen, emme günah edip günah ýygyny gelip Hudaýyň rahmeti kännimek bir şeytandandır. Tekrar edeyim. Hudaýyň gafsyna gelsen günah noktan kiçik bol qalar Hudaýyň rahmetiniň beraberine. Şeytan vasvase diye, sen kan günah ettin. Şeytan sen yadına salmaya Hudaýyň rahmetiniň källigini. Yok sen mescidin adamsy däl, Kur'anyň ähli däl, sen kan günah ettin, sen jaýyň cehennemdir diýip aýdýar şeytan. Şonu Hudaýyň rahmetine salmajak bol. Şeytan ýada salmaya ki Hudaýyň rahmeti gaty olakandyr diýip. Bila bir wurrun, emma ikilenji iýdi. Günah edip haram işin içine girip bäkan Hudaýyň rahmeti kännimek şu şeytandan, şu bir bidirek zat, şu birini aýtmalylar, bir dini maskar etmek bolýar. Emma Hudaýyň rahmetine gelip, Hudaýa estağfurullah, iştiba etdim diýip gelsen, utdun. Hudaýyň rahmeti gatkan. Günah etmejek adam bolmaz.
Yöne musulman adam günahın iyidinne gezmez. Günahın pikirine olmaz. Kan adamlar aydiya, men bazarımda dol günah bolýar. Gözümde ol namahreme düşýär. Ayo men tawban dewliye. On menen tawba dewliyen däldir. Ýadyňdan çykarma. Tawba diýäniň haýyň, küýüň, pikiriň, bernaman, zindigiň haramyň ýygyny bolsa şonu tawba dewilligidir. Emma musulman adam ýalňyşya, Hudaýa ýene men ýalňyşdyr. Yine ýalňyşya, yine estağfur. Yine ýalňyşya, yine estağfurullah. Tüs hakykat musulmanlar şu. Hudaý Taala iman awrydan aýyrmaz. Allah Taala kalbyňyz nuri imandan dolu etsin inşallah. Ödünün halis has bendelerinden etsin. İnşallah evdeki şehiftan içinde çarşamba günü evksuni, penşembe günü tüs ziyafat günü. Ustadımız Ustad Hacı Jabbar Ahun taksir niknahat ve Ustad Hacı Halit Kur'an Ahun taksirlen tarafından täze ahun moljaklon tarafından medresemizde näçe mollalar ahun moljak inşallah. Ahunlyk patasy berilip kan ulamalar, teberrik adamlar, ustadlar ýaşly ýaşkysly üýüşüp hayır doga edip onu türkmen ahunlyk patasyny aldyrly diýip aýdylýar. Hemmäňde ustadlaryň tarafından, täze ahunlaryň tarafından, mescidin heyeti manasynyň tarafından we özümizde çyndan hemmäňde çagyrýar şol mübarek jelesäge inşallah. Aham kan mihmallar, gowgaw adamlar, teberrik adamlar hemmesi üýüşip inşallah ertaxşam yatsı namazdan soňramda haýsy birimiz wagtymyz bolup gelip bilsek şu penşembe gün men hyzmat etjek, men palan ýerinde boljak, men intizamatyny boljak, men nahar çekmesini boljak, çay çekmesini boljak, men hyzmat etip durjak, kömekleşjek diýip ýadymyzda bar bolsa ki olqan hem hyzmat hem sowab ödi gowlat boljak. On ertaxşam yatsı namazdan soň şu medresede bolmaly. Aham sünne zahmet çekip beren Eyyubişan lagy ýazyp tertiplep tenzimlep goýarly şu bernamazy ýördüler inşallah. Bir wagt ertaxşam gelip bilmäni iş bolup ýa daş ýerde bolsaňyz da telefon urup hüjrede Eyyub ahum menen habarlaşsaňyz o da bolar inşallah. Aňruji bolsa ertaxşamy hyzmat etjeklemez ertaxşam bolsa gowy boljak. Hudaý Taala iman awrydan aýyrmasyn. Saglyk bilen, afiyet bilen, emniyet bilen tamam din bernamalar ýürüp dursun inşallah. Bir alham 3 kul huvallah Suriye Falaq ve Nas hoş okuyelim. Ötürlümüzün ruhuna da bahşedeyle. İrunimde dua edeyle, vatanımda dua edeyle. Hudaý Taala'dan gat umidimiz tamamı kânir kabul eder inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Yusbahu nişan ilahi amin. Salaqqay ilahi amin. Bimradi şan tahzirlen ahtyg ilahi amin. Kabuller inşallah. Din dünyamyz awatlygy dua edewer. Daşda yaqinna, içeride daşarda ilahi amin. Hemmämize dua edewer. Hudaý Taala'dan gat umidimiz känir kabuller inşallah dualar. Amin can Hudaý. Mariz dogalla, müşkilli dogalla. Eğer hele hanawada mehabbet bolsun diýip dua edewer. Amin can Hudaý. Bu kadar toy bolýar, zahmet çekilýär, agzy birlikde ýaşawersinler. İlahi amin. Amin can Hudaý. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya mujibad da'awat. İlahi amin. Amin can Hudaý. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya qadiyal hajat. Amin ya Allah ve rahmetke ya erhamer rahimin. Barakallah. Yoldaşlarımızı yardan çıkarman, gayret edin. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun.